Gelme oğlum. Dur. Eşitcan, sahanecim. Gelme. Men sana yalvarıyorum. Kaytıp bu yerlere gelme bağlan. Men mıdama sen yanında varım. Bizi bu yerlerden dönleme. Eşitcan! Olar men kalbimde ömürlük yaşarlar. Men sana yüreğimden ayda. Men ne dedilsen yali ece de yok, kaka da yok. Men indi doğanım var. Olam sen sapar bırak. Tapar Muratcan. Şüreklerden çıkarıp veren ol yol uğruna bu saneceleri berk geçerdin de var mı oğlum? Bolyagul Cemalenece. Uy, Sapar Muratcan. Gel oğlum gel. Han gel yanımda çık oturup alam. Sapar Murat, eger başartmasa yanıma varayım. Sapar Murat. Sen de dinledin gerek. Doğrudan bu adamdan bir daha çıkacak. Gelin ne olsa mektebimizin en göreldel okuwçysy Sapar Murat Niyazsyň aýdyp berjek watanydyr diýen goşgusynyň näli. Berekella Sapar Murat. Ahilmen sen boşluğun özel dinlemeyen ekenime. Täze düzüňmi? Täze düzün. Ören owy. Diýen täsirli. Sapar Murad'ın yeni bir täze goşgusyny okuwçylarymyz maňa aýdyp berdiler. Şeýlemi? Eger isleseňiz biz häzir size de şu goşgyny dinledäýelim. Täsirliklerden hem geň wakalardan dol dünýä men bilmekligi bolan höwesimi hasam artdyrdy.